Tä zamanaky jaýy bolýar. Bul jaý realtorlar gorjuluň üstü bilen satyldy. Men minsiz, golumsyz propiskada oturun halyma inni argalanmada jogap ýok, hiç hili, ne poçta arkaly, ne de gapylaryna barýan hiç kim meni priýomuna da alan oklar. Habit sered otis çağırır siýäler. Neçe aylar bolup geçdi. Hiç de menden çağırıp hiç il hiç dat soran oklaram, derňe işini geçiren oklaram. Gaýtan maňa suwduň iş sudya maňa bile almaly kenniýe. Onu prokuratura neçe aýtdymam derňe iş diýmek sudyalar bir taraba seredip kanun seretmeliyle kanun bamyka 6 baş adamy daşaryk zıňmak, bomuş yasamak, çağalar ne edip ukap ulanmaly bilmedim. Onda meni boş koydular da idaralan diýmek barsam, onu näme üçin suwtdakylar prokuror derňewlerini geçirin diýen oklar. Berde 6 adam gorjuluň işgärleri meni näme üçin yıkılan jaýymyň dokumentlerini beren oklar. Şul hiç kime geňzat dälmike? Meniň adymy alyp satyp bolaýmasalar başa näme netije geljem bilemok. Arkadagly serdarmy? Size haýyş edýärin. Meniň ýaşap oturan 2017-nji ýyllaky jaýymy ýykyp meni köçädiň ýalar. Men size kän hat we telegrammy hemme suwutnamalarymy iýerdim. Size barmayan bolmaly. Sizden bir keçe bolmadyk başgalamy kömek etmeni haýyş edýärin.